Ýolumyzdaky dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyny. Türkmenistanyň prezidenti welaýet häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Hytaý Halk Respublikasyna dostlyk saparyny amala aşyrdy. Ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisi geçirildi we beýlik habarlar. 14 Mart'ta Aşgabatda yerleşen Halk Hakydaty ýadygarlyklar toplumyny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy we Türkmenistanyň prezidenti Agzaçar sadakatyny berdiler. Hacı Arkada Gurbanoğlu Berdimuhammedow mübarek orada aýynyň mukaddes gadyr gijetiniň öňsirasyny ýyl bolup Agzybirlikde Agzaçar sadakatyny bermegiň sogap işdigini belläp, aýat töwerleriň okulýanlygyny, beýik bir bardan ýagşy dilekleriň edilýänligini aýtdy. Türkmenistanyň müftisi teberek çykyp Hacı Arkadagyň hende Arkadagy Hacı Serdaryň berýän Agzaçar sadakalarynyň beýik bir baryň dergähine kabul bolmagyny dileg etdi. Teberek çykylandan soňra Agzaçar sadakasyna gatnaşýanlary dürli tagamlar çekildi. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namasyna laýyklykda Eýranyň halkyny ilkinji nowatda bolsa çağalaryny Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyna howannarlygy mätäş çağalary hemaýet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň adyndan insanperwerlik ýüki iýerildi. Derman we saglyk goraýyş maksatly serişdeleriň hemde beýleki önümleriň insanperwerlik hökmüne ugradylmagy Türkmen halkynyň taryhynyň dowamyny döreden nusgalyk ýagşy desturlarynyň asylly ýörelgeleriniň häzirki döwrüň ruhyna wap derecede dowam etdirilýändiginiň nowatdaky beýanydyr. 16 Mart'ta Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Taňryguly Atahalyň hemde welaýet häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyny hemde welaýetlerine alınıp barylýan işler bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Welaýetleriň häkimleri dowam edýän mewsümleýin owa hojalyk işleri, şeýle hem welaýetlerde milli bahar bayramy münasibetli geçiriljek dawaralara taýýarlyk görülüşi barada hasabat verdiler. Türkmenistanyň prezident hasabatlar dinläp, ýerine ýetirilýän işler, ýazky bag ekmek mewsümine hemde ähli halk bag ekmek dawarasyna gowy taýýarlyk görüp, bu çäräni ýokary derejede geçirmek babatda tapşyryklar berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow milli bahar bayramy münasibetli welaýetlerde geçiriljek çäreleri gowy taýýarlyk görmek tapşyrdy. 17-19 Mart'ta Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Hytaý Halk Respublikasyna dostlyk saparyny amala aşyrdy. Saparyň dowamyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen resmi duşuşy geçirildi. Duşuşyň dowamyny Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň hemme taraplaryň strategik hyzmatdaşlyk derejesine çykarylyp, many mazmun taýdan baýlaşdyrylýanlygy bellenildi. Halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň we Hytaýyň halkara giňişlikdäki hyzmatdaşlygynyň mundan beýlekde ösüriljekdigine hemde pugtalandyryljakdygyna anam bildirip, häzirki wagtda taraplaryň ýygyderli tagallalary netijesini munuň üçin ähli zerur şertleriň döredilenligine ünsü çekdi. Duşuşyň dowamyny prezident Serdar Berdimuhammedowyň adyndan Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e gadyrly atly ahalteke bedewi sowgat berildi. Şeýlegem Türkmen halkynyň milli lideri Hytaýyň Milli Neft gaz korporasiýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Daý Howlan bilen duşdy. Hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we onu ösdürmegiň geljek ugurlary barady. Pikir alşmalaryň dowamyny Gahrman Arkada ýurdun CNPC bilen özara tejribe alşmagy dowam etmegi hemde hyzmatdaşlyk hasy ilerletmegi maksat edilýänini tasdiklady. Gahrman Arkada Türkmenistan bilen CNPC-niň hyzmatdaşlygyna şu ýyl 20 ýylyň dolýanyny aýdyp, bu şanly seni münasibetli halkara amal maslahatyň geçirilmeginiň maksada laýyk boljakdygyny aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri Hytaý Halk Respublikasynyň dostlyk saparyň jemleýiji gününiň çäklerini Hytaýyň halkara atçylyk toplumyna bardy. Bu ýerde Türkmen halkynyň milli liderine atlaryň gezip etdirilişi, Hytaý tohum itlerini görkezildi. Toplum bilen tanışlygyň barşyna Gahrman Arkada ahalteke atlaryny syňlady hemde Türkmen halkynyň gadymdan gelýän däwine eýerip, ahalteke bedewleriniň boýuna alajadandy. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri halkara ahalteke atçylyk asosiasiýasynyň agzalary, ahalteke bedewleriniň Hytaýly muşdoklary bilen
duşuşdy. Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedow Xitay Halk Respublikasyna amal aşyryň dowaslyk taparyň çäklerini Xitaýyň CGTN teleýilimine sorag jogap arkaly beýanat berdi. Dünýäde meşhurlyk gazanan bu teleýilimiň esas alyp barjysy Feýyan kim Türkmenistan bilen Xitaýyň arasyna gatnaşyklaryň häzirki ýagdaý hemde onu ösdürmegiň geljeki ugurlary. Şeýle bu babatda Türkmen halkynyň milli lideriniň we Türkmenistanyň prezidentiniň edýän tagallalarynyň netijeleri bilen gyzyklandy. Türkmen halkynyň milli lideri Xitaýly jurnalistiň sowallaryna ähli ugurlary öz içine alýan jogaplar berdi. 18 martda Pekinde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Xitay Halk Respublikasyna taparyň çäklerini Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary, Daşary işler ministri Raşid Meredowyň Xitay Halk Respublikasynyň Daşary işler ministri Van Yi bilen duşu geçirli. Söhbetdeşligiň dowamyny diplomatlar Türkmen Xitay strategik hyzmatdaşlygynyň hil taýdan täze mazmuny eýe bolan ony kanagatlanma bilen bellediler. Köp taraplaryň dialogy çuňlaşdyrmak üçin netijeli meýdança bolmagym gönükdirilen öňde duran 3-nji Merkezi Aziýa Xitay sammitine görülýän taýýarlyk işlerini aýratyn ünferli. Şeýle hem şol gün Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Gonç Agajanow Pekin şäherine Xitaýyň milli neft gaz korporasiýasynyň başlygy Day Howlan bilen duşdy. Taraplar tebii gaz puwdogyny hyzmatdaşlyk puwtalandyrmak boýunça giň işleýän pikir alşdylar. Vice-premier Agajanow iki tarapyň hem tebii gaz puwdogyny hyzmatdaşlyk çuňlaşdyrmagy dowam etjekdigini anam bildirdi. 20 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisiň barşyny milli parlamentiň ýol başçysy dünýä gözel gulman we ýurdun kanunçylygyny kämilleşdirmek ugruna alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäkçilik edýän düzümlerini alınıp barýan işler barada hasabat berdiler. Şeýle hem döwlet başçysynyň garamagyna bir näçe teklipler hödürlendi. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar diňläp ýurdun durly toplumlaryna alınıp barýan işler bilen baglykda degişli ýol başçylary anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Şeýle hem hödürlenen teklipler makullap degişli resmi namalara gol çekdi. Türkmenistanyň neft gaz puwdogynyň öňünde goýulan wezipeler üstünlikli durmuşa geçirmek we Türkmen tebii gazynyň çykarylyşyny artdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti resminama gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen Gaz döwlet konserni Galkynyş gaz käniniň 4-nji tapgyrynyň çägini ýylla 10 000 milliard kub metr haritlik gaz taýýarlaýan desgany we şol meçberde haritlik gaz taýýarlamak üçin ýeterlik boljak ulanyş goýularyny tatlamalaşdyrmak we dol taýýar edip gurmak barada Xitay Halk Respublikasynyň Amderiya kampaniýasy bilen şertnama baglaşmagy ygtyýar berildi. 20 martda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýewiň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Söhbetdeşler birek hemde iki ýurdun doganlyk halkyny ýetip gelen Orada bayram bilen gutladylar. İki taraplaryň gatnaşyklaryň ähli ulgamlarda ösdürilýäni bellenildi. Türkmen halkynyň milli lideri ýurtda öňde boljak sammitlere hemde oň çägine geçiriljek duşuşyklara gatnaşmak üçin prezident Şavkat Mirziýoýew ýokary düzümli wekiliýet başçylygyny Türkmenistana gelmäge çağırdy. Telefon arkaly söhbetdeşlik Türkmen tarapynyň başlangıjy boýunça geçirildi. 17-19 martda Aşgabatda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň binasyna Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň 18 ýyllygyna bagyşlanan sergi ýaýwanlandyryldy. 18 martda şol ýerde Türkmenistanyň gelejegine maýa goýumlary atly halkara forum geçirildi. Sergi ykdysadyýetiň durly puwdoklaryny, şol sanyna ýurdun hususy puwdogyny wekiliýetçilik edýän 200-den gowrak kampaniýa gatnaşdy. Halkara forumda işewilik gün tertibi boýunça etdirilip maýa goýumlaryny çekmek, hususy puwdog ösdürmek we halkara hyzmatdaşlygy giňeltmek meselelerini ünsü çekildi. Çäräniň çäklerini işewilik duşuklary we taslamalaryň tanışdyrylyşy geçirildi. Serginiň täsirli eksponatlarynyň biri süýtli şokoladdan we gowrulan arahisten taýýarlanan agramy 70 kilograma deň bolan Elbrus adly ägir dul şokolad plitkasy boldy. Ol mehmanlaryň aýratyn ünsüni özüne çekdi. Bu adaty bolmadyk önümi täze Türkmen kampaniýasy taýýarlady. 19 martda Türkmenistana täze döredilen etraplaryň halk maslahatlarynyň agzalygyna hemde ygtyýarlyk möhletiniň öň çykyp giden Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň welayat, etrap, şäher halk maslahatlarynyň we geňeş agzalarynyň 29 martda geçiriljek saýlawlary boýunça möhletiniň öň ses bermek başlandy. Bu işler uzak möhletli iş taparyna ýa-da dynjalşa gidýän. Şeýle hem saýlawlaryň geçirilýän gününden durly sebeplere görä degişli saýlaw учаstyklaryna baryp bilmejek raýatlar üçin göz öňünde tutulandyr. Saýlaw
saýlawalara taýýarlygyň çäklerini saýlaw okruklarynyň jemi 363-sü döredilip, olaryň çägine hereket etjek saýlaw uçastyklarynyň 578 saýlawlar geçirmäge dol taýýar edildi. Möhletünden öň ses bermek saýlaw uçastyklaryny saat 08:00 18:00 çenli geçiriler. 20 martda Türkmenistana Orada bayramı bellenildi. Orada bayramyna Türkmenistanlılar meçitlerde bayram namazyna ýygnanyp, bu mübarek aýda edilen ähli doga dileýlerin beýik Allah'nyň dergähine kabul bolmagyny arzu etdiler. Ähli musulman halklar bilen birlikde Türkmen halky hem mukaddes Ramazan aýynyň tamamlananyny alamatlandyrýan Orada bayramyny hemişe uly şatlyk, ruhy joşun hem agdybirlik bilen belledi. Dünya täzelikleri. Amerikanyň Kino Akademiýasy 98-nji Oscar kino bayraklarynyň goşurylyş dawaratyna rejissor Paul Thomas Andersonyň Söwüş ýylyna Söwüş filmini ýylyň iň gowy filmi diýip aglan etdi. Anderson şeýle hem iň gowy rejissorlyk işi we adaptirlenen ssenari ugurlary boýunça bayraga münasip boldy. Jamie Allen'na oň ady agdalan filmi 6 bayrag aldy. Iň gowy erkek keşif üçin bayrag aktyor Michael Jordan, iň gowy denan keşif üçin bayragy Jesse Buckley aldy. Daşary ýurt dilinäki iň gowy film üçin bayrak Norwegiýanyň kinoçylarynyň hyýaly gymmatlyk filmine goşurly. Arwahlary awlayan K-pop gyýlar iň gowy animasiýon film diýilip aglan edildi. Amerikan kinoaktyor we komik Adam Sandler Forbes jurnalynyň nusgasy boýunça iň köp hak tölenýän aktyorlaryň sanawynyň başyny çekdi. 59 ýaşly aktyoryň emlägi $48 milyon bahalanýar. Jurnal Sandler'in mali üstünlüğini 2014-nji ýyldan bäri Netflix streaming platformasy bilen hyzmatdaşlygy hasaplaýar. Sanawda ikinji orna $46 milyon hak bilen Tom Cruise, üçünji ýerde $44 milyon bilen Mark Wahlberg ýerleşdirildi. Iň köp hak tölenýän aktyorlaryň ilkinji onlugyna şeýlede Scarlett Johansson, Brad Pitt, Denzel Washington, Jack Black, Jason Momoa, Daniel Craig we Millie Bobby Brown girdiler. Nepal'ın hökümeti Everest dağına çıkan alpinistler esas 2 düşölgöden aşağı düşönlerini yanlar ve 2 kilogramdan az bolmadık zivil getirmeye borçletdi. Täze düzgünler daşyk gurşawyn hapalanmagyna gödekçilik boýunça geňeş tarapyndan gyzyklanýan taraplar bilen geňeşmeleriň barşyna aglan edildi. Dağa çykylýan mewsimde 2 düşölgöde ýürüýte döredilen topor täze talaplaryň ýerine ýetirilişine gödekçilik eder. Yerli ýolbaşçylar dağa minijileriň sanynyň artmagynyň Everest dağynyň etrawyna zivil için laka ekologik mesele öwrenigini belleýärler. Sport täzelikleri. Ýokary liganyň klublary täze mewsim üçin düzümlerini toplamak dol tamamladylar. Transfer penjeresi 1-28 fevral aralygyna açyk boldy. 4 aprelde Türkmenistanyň futbol çempionatynyň 34-nji mewsimi badalga alar. Transfer işçiligi taýdan mewsimiň arasyna aqdyr, ahal we nevitçi klublaryna hassa güýçli boldy. Arkada futbol klub jümçüleriň hatary güýçlenirdi. Altynasır futbol kluby bilen Aşgabat futbol kluby oýunçy alış çalyşyny geçirdiler. Iň möhüm transferler barada Türkmen portal neşirliň taýýarlan maglumatlarynyň tanyşyp bilerler. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibarat. Ähli täzelikler bilen bolsa, Türkmen portal web saýtymyzdan dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen portal siziň iň agtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.